Rejimin buyrukları boyunça üstünlükli işleyen toparlar ama Ali Baba ve 40 karakçılar. Bunlar Kızılalma deyip edil häzirki Türkiýedäki şol seriallar, dağıtlar, şolardan täsir görüp, belki hökümetden biz golluk alarsyp, Kızılalma deyip adyny goýup, jemgyýet töretdiler bolýan, ýöremedi weýran bolýy dargady. Aslında ýörejek bolsa ýörärdi. Sebäbi Ali Baba we 40 karakçylaryň istese etip bilmejek zady ýok. Pul mümkinçilik hemme zat çäksiz. Rejim bilen aňyrdaky we Türkiýedäki rejim bilen aralaram gaty gowy. Öz aýdyşlaryna görä. Diňe Türkmenistanyň dünýäni halat edebiljek halat ediş komitetleri bar bular. Inne şular ýalaky göde görnüp batyp duran, çümüp duran ajy, gussaly tejribe waka. Bu hokko näme bolýar? Gowy deňeşdirmetdiň de ýanky Ali Baba bilen 40 garakçy o Kızılalma dernegi guruldy bir hili, emma o Alman içine gurçuk düşdümi näme boldy, soň şo gurçuk hemmesini ilk kutardy entek bular ýene näme boljagy belli däl de maskara bolup otyrlar. Gurýarlar, ýykýarlar, täzeden gurýarlar. Men ünsen beremok da olara, sebäbi halkyň sesini diňläp bilmedik. Halk üçin alady etmedik hereketi, men hereket hasam edemok döwlet dogry gürüňde.